Türkmen telewizionyasy öz-özüni maliýeleşdirir. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti tapgyrlygyň esasy hojalyk hasaplaşygyna geçiriler. Bu barada Trend neşri Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine salgylanyp habar berýär. Neşriň habaryna görä döwlet komitetiniň hojalyk hasaplaşygyny geçirilmegi baradaky mesele Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan gozgoldy. Tadahanyň habaryna görä prezident Berdimuhammedow 7 fevralda ýurdun medeniýet ulgamy we köpçülikligiň habar beriş serişdeleri boýunça video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda käbir vice-premierler medeniýet ulgamy boýunça ýokary derejeli resmiler hemde media ýolbaşçylary gatnaşdy. Prezident döwlet komitetiniň maddi enjamlaryň binýadynyň döwrewaplaşdyrylmagy barada aýdyp, onuň tapgyrlygyň esasy hojalyk hasaplaşygyna geçmek üçin zerur çäreler görmegi tawşyrdy diýip TDH ýazýar. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio we kino puwdugyny hojalyk hasaplaşygyna geçirmek tagallalary ýurtda ykdysady krizisiň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Maslahatyň dowamyna prezident beýleki urluklar bilen bir hatarda neşriýat gullugynyň işi boýunça da käbir tawşyryklary berdi. Ol neşriýat iş üçin zerur bolan haritlar satyn alynanyna döwlet büdjetiniň serişdeleriniň tyşytlanylmagyna üns çekdi. Mundan ozal ýanwaryň başlaryna Türkmenistana döwlet hemlegini tyşytlamak tagallalarynyň çägine käbir gazet jurnallar birleşdirildi. Türkmen dili gazeti, Mugallimler gazetini, Galkynyş gazeti, Watan gazetini, Vazrajdeniýe jurnaly, Diyar jurnalyna birleşdirildi. Resmi metbuata görä bu şäherler bilen ýurtda 120 tonnadan gowrak kagy tyşytlanır. Munyň ýany ýanwaryň ortalaryna Türkmenistanyň käbir gazetlerde baş redaktoryň orunmasary wezipesi ýatyryldy. Resmi metbuat degişli iş orunlarynyň ýatyrylmagynyň gazetleriň işgär sanyna täsir etmeýändigini belledi. Bu aralykda Türkmenistan gazet jurnallary onlaýn ulgama geçirmäge dowam etdirýär. Her gazetiň öz web saýty ýok. Ýöne olaryň her sany döwlet neşriýat gullugynyň resmi web sahypasyna PDF görnüşinde okuýjylara ýetirilýär. Döwlet neşriýat gullugyna görä ýurtda 24 gazet we 7 jurnal çap edilýär. Şeýle-de TDH-nyň gödäwçiliginde Türkmenistan şu gün we Türkmenistan Altyn Asr adly web saýtlar hereket edýär. Ýurtda çap edilýän gazetlerden diňe Zaman, Türkmenistan we Rysgal gazetlerini hususy taraplar maliýeleşdirýär. Ýöne synçylara görä ýurdun ähli gazet jurnallary mazmun taýdan birmeňdeş bolup olar döwlet propagandasyna gulluk edýär. Galybertede 7 fevral maslahatyna prezident media we medeniýet işgärlerinden ýurtda gazanlan gaýdylýan ösüşleri täzeçil usullar bilen wagt etmegi ýene bir gedek talap etdi. Ýurdun tele ýaýlymlaryny, radio kanallaryny we kino puwdugyny tapgyrlygyň esasy hojalyk hasaplaşygyna geçirmegiň tertibi äşgär edilmeýär. Ýöne bu ulgamlaryň hojalyk hasaplaşygyna geçirilmegi olaryň öz-özüni maliýeleşdirjekdigini aňladyr. Halkara tejribede hojalyk hasaplaşygyna telekanallar beýleki maliýe çeşmeleri bilen bir hatarda mahawatlardan hem girdeji gazanýar. Türkmen tomoşaçylary döwlet telekanallarına berilýän gepleşikleriň hilinden we mazmunundan şikaýet edýärler. Şol bir wagtyň özünde ýurtda daşary ýurt telekanallary şol hany rus we türk telewizionyasy ila tarasynaky meşgullygyny saklap galýar. 7 fevral maslahatyna prezident Medeniýet ministrligine telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen birlikde halk köpçüligi üçin gyzykly, özüne çekiji milli ähengli ýokary hili döwrewap kinolary taýýarlamak boýunça verdi. Garaşsyz synçylar hususan soňky 30 ýylda ýurtda medeniýet we sunugatyň garyplaşanlygyny, olaryň ýüzelleşdirilendigini, Galybertede milli kino sunugatynyň harsallaşanlygyny aýdýarlar. Hökümete ýakyn sunugat işgärleri garaşsyzlyk ýyllaryna milli övüşkünü eserleri döretmäge giň ýol açylandygyny öňe sürýärler. Medeniýet we media resmiler bilen geçiren ýygyny prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň medeniýet ministri Atageldi Şamratow wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen düýpli kemçilikler üçin bir käýinç yglan etdi. TDH düýpli kemçilikleri aýdyňlaşdyrmady.